YouTube Mirasym kanaly. Merhaban dinleyijiler, Türkmen ýoly edeb çeper gepleşigimizde Çarmyrat Karahanfyň Artyk gül teke gyzy barada gurrun berýän arkamda türkmen maratly gurrun eşdirýäs. Taryhy geçmişde 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna güýçler deň bolmadyk watan uğruna söwüşde türkmenler ýeňlenden soň taryhy ýazyw çeşmelerinden belli bolşy ýaly garşydaşyň esgerleri söwüş meýdanyndan gözi ýaşdan doly aglamakdan ýüzi çişen 3 ýaşlyja köz ýal gazyl renkli türkmen köýnüklüje gyýjagada duşýar. Gyýjagad atly rus esgerini görenden Hadyr gören türkmeniň altyn fähratynyň täsin gözelligi bolan jereni ýaly tasap gaçmak bilen bolýar. Esger onu allaw bilen kowlap öňünden çykyp tutup öz goşunlarynyň dolanýaryş merkezine alyp gelýär. Onu tapyp tutan esger oňa ýüzlenip soraw berenne gyýjagady nätanyş adamyň elinden sypjak bolup iki ýana urunup eljagadlaryny uzadyp eje diýip zaryn ses bilen aglapdyr. Esger çagan köşeşdirjek bolup ber başagay bolupdyr. Gyýjagadyň suwsap bokurdaw tüýdüge dönüp dodojuklar suwsuzlukdan gorkudan ýaňa darka ýarylypdyr. Esger ýanynak suwlumy tarasynyň agzyny açyp gyýjagadyň suwsuzlukdan kepen dodoklaryny tutup az-azdan tuýçurýar. Gyýjagad nemlenen dodojuklaryny ýalap özüni dürsäp ýynjalýar. Teşnelikden ganran esgeriň adyň kim, sen nireden niýen düşünüksiz sorawlaryna gyýjagad düşünmän näme jogap berjegini bilmän teke diýip jogap beripdir. Türkmeniň mukaddes galasynyň duşman uşunyň basyp alynandan öz mehribanlaryndan jyda düşünen mer açlykdan, suwsuzlukdan surnugan gyýjagadyň çağı bedeni tapdan düşüp esgeriň gujogyna melul bolup ukagy diýär. Sähel salymdan elgenç partlamaň asmana götürilen mukaddes galan ganatynyň toprağyndan älim jahany saýgaryp bolmaýan durkuy çağan kalbyna ejesiniň gujogyny gerip zarynlayan sesi bilen yaralanan kakatyna kömek bermäge ylgaýşy adamlaryň ýerden götürilen galan gumuny garlan jehetler janlanyp erwet şirkini gyýryp oýanýar. Gözüni açanna äm-säm bolup bu ahwalatyň düýşdigini düşünüp çağa biles geljeligi bilen töwerek taşyna nemlice garaja gözler bilen garaýar. Esger gorkudan ýaňa titräp duran naçar çağan kellesini sypalap onu köşeşdirjek bolýar. Demine yetmän sojap dem alýan gyýjagad az salymdan rahatlanýar. Esgeriň beren ukadyna dodojugyny kemşerdip tamşanýar. Serkerdi agat bilen goşunyň dolanýaryş merkezine gelenne gyýjagaz tasoň atynyň aýagynyň aşagyna düşmekden zordan halas bolýar. Serkerdi esger radiondan bu kim diýip soraýar. Esger radion bolan wakan birin aýdyp berýär. Ol ony özüne gyýylyk edip alýanlygyny, galan alynan günüň ruslarda Tatyana günü bolan soň gyýjagada Tatyana diýip at goýýar. Serkerde goý atasynyň ady Mikhailovna, familiýasam Tekinskaya diýip aýdýar we Russiýanyň harby ministriniň gyýdyna öz garamagyna terbiýeçiligi almagy tapşyrýar. Wakan Valentin Masalski Skobel fatly taryhy kitabynyň 169-njy sahypasyna gala zawd edilip alynandan soň esger radion 3 ýaşlyja aglayan gyýjagaz tapýar. Oň enatas tapylmaýar. Bilen bilşimiz ýaly zawd etmek Tatyana güni bolup geçýär. Şoň üçinem gyýjagada Tatyana diýip at goýulýar. Mikhail Dmitrich gyýjagady özüne gyýylyp alan soň atasynyň ady Mikhailovna, familiýasyny bolsa oň taýpasynyň hormatyna Tekinskaya diýip at berýärler. Soňra onu terbilemäge harby ministriň gyýdy Knyaz Shahovskiň aýaly Milyutina berýärler.
Akademik Bibi Pehliwanowyň Türkmenistan neşriyat tarapyndan 1975-nji ýylda çap edilen Türkmenistan aýallarynyň bagtly durmuş atly kitabyna rewolýusiýadan odal diňe bir türkmen aýalynyň Tekinskaýaň ýokary bilimi bardy. 1881-nji ýylda Gökdepe galasy ýykylanyna bir sebäp bilen Akbali Paşa generaly Skobelfiň eline düşen 3 ýaşynlyk Tekinskaya rewolýusiýadan öňkü Türkmenistanyna 20-nji asyryň başlaryna ýokary düşünjeli Magarif çökümine peýda bolup, ol türkmen aýal gyýlarynyň azatlygy uğruna göreş taryhyna uly goşant goşdy diýip habar berýär. Gyýjat goşun bilen Gökdepeden uğrap ilki arşmana Bama gelip, soň ahali ilinden çykyp at düýe goşulan araba bilen çekişlere häzirki Esenuly etrabyna çekişler şäherçetine barylýança Esgeriň garamagyny oň ýanyna bolýar. Ikisi bir-birlerini öwrenişýär. Esger oňa öz diline käbir sözleri öwredip düşünşi buraya. Radion çağany wagtly-wagtyna naharlaýar we suwa düşürip eşiklerini çalşýar. Türkmen kenaryna ýürüýte gelen, goşuna niýetlenen çekişler atly bu bilen işleýän gämi bilen Hazar deňden ýüzüp geçýärler. Soňra bolsa otly we paýtun bilen Moskwa şäherine barýarlar. O ýerde Nikolaýewiň ýetimler öýüne ýerleşdirilýär we düýpli bilim alýar. Yelena Dmitrievna Milyutina Şahovskaya Türkmen ilinden getirilip, yetimler öýüne tapşyrylan garaja gyýdy uzak eýlenmän köşüne getirdip, öz gyýdy bilen 9 ýaşyna çenli bile terbiýelýär. Oňa edil gyýdynyň kyýaly ýürüýte enjamlaşdyrylan otogy bölüp berýär. Ýürüýte mugallimler hakyna tutup, hemme taraplaryň kämil bilimli bolmak üçin ala diýär. Tatyana mugallimynyň rus dilinden nemes, fransuz dilinden sazdanam bilim alýar. Eneligi we beýlekler Tatyanany ynjytman, oň üçin ähli şertler düredipdirler. Tatyana 9 ýaşyny olduran soň onu asylzada gyýylan terbiýelenýän pansionatyna ýerleşdirýär. O ýerden eneliginiň öýüne gelenine oň şanyna ýürüýte bayramçylyklar guralypdyr. Tatyana şagalyňly meraka gatnaşmagy, ballara, maskaratlara, uly tutumly mehmançylyga gitmegi halaman, galapyn kitaba ýa-da başga bir işe güýmenip, öýde ýek oturmagy gowurýar ekeni. Knyagina iki haýşy bilen olaň her birine at satyn alyp berýär. Gyýlar atlaryny örän gowy berip ahlasly bolýarlar. Tatyanaň ahlasy dowanynyňkydan güýçli bolýar. Ol ata menenne edil erke oglan ýaly, bedewe bolan töýgü we ahlas türkmen halkynyň ganyna bolşýar bolýar. Tatyana okuwdan boş wagtlar aty bilen gedilenje edip at üstüne oturmagy, çapmagy kämil öwrenýär. Ol şeýle de fransuz dilini gürlemäge, aýdym aýtmagy örän ökdülýär. Tatyana eneligi bilen telim ýoly Peterburgo, Tambovo, Kryma atasynyň mülküni gedilenje diýär. Esger radion Tatyanaň ýanyna mümkin bolan pursatlar onu görmäge ýygy derli görme görşe gelipdir. Olar atalygy ideal biri-birini gowy görüpdirler. Radion her duşukda geçmişi ýatlap gürrüň beripdir. Şeýle duşuklaryň birine radion Tatyana tataşan günden bäri aýap saklap beren ýöne köýjek keşdeli, ýakasy ala wazykly, kijijek gyrmaly köýnegi togat berýär. Tatyana bir ejejik köýnegi bagyryna basyp gözüniň görejä ýaly gorap saklap giýje ýatanyna ýassagynyň aşagyna goýup ýanyndan aýyrmandyr. Ol ýeterlik bilimli adam bolup ýetişip, esker radionyň ýatlamalaryndan soň pikir ummanyny gulaşlap ýüzüp, özüniň entek mana düşüneli bäri görmedik ata watanyny göz öňüne getirýär. Garawmyň gujagyna ýaýran gadymy türkmen halkynyň akbaly, kalbyn beýinjeligi diýär. Gün matarda gojaman Hazar deňdi, günne orda mele suwly gadymy ama derýa,
Gün ortada inzirli arçaly baglara bürönüp oturan, süýjü suwly akar çeşmeli köpet dağı we demir galypda süýjü suwly sargamış çöketligi, üstüýurt bilentligi, maňyşlak sehralara aralygyna, ummasy giňişlikde balyk tutýan, mal wakyan, ýanlyk ýaýan, eknek ýan, guýgadýan, nepis haly dokuyan, dünýä belli ahal-teki atlaryny seýsläp ýetişdirip çapýan, awy diýen erkany halkyň häzirki we geljekki ykbaly barada oý pikire batyp, özüniň bu awatda halk üçin näme edip biljegi oň köňül kalybyny lerdana getirýär. Tatyana Tekinskaya asylda ýyllaň Moskwadaky Yelizaveta institutuny 1894-nji ýylda tapawutlanan mahalar bilen tamamlan soň, oňa şo ýylyň 21-nji maýynda 741-nji belgili okuw tamamlanyny baradaky şahadatname berilýär. Ol Tekinskayaň okuwan ýyllary özüni ahlak taýdan üren oňa dalyp barmagy bilen barabar instituty ähli sapaklardan ýagşy we üren ýagşy bahalar alyp utoranlygyna güwa geçýärdi. Hem institutyň usurumnyň sahabyny alkyş ýazylan kitap bilen syýlaglanmaga münasip bolanlygym görkezilýärdi. Şeýlede surat çekmekden, sazdan, tansdan, el işlerinden, öý hojalygyndan ol kämil bilim alýar. Ýokary bilimli Tatyanaň Moskwada işe almagy ähli mümkinçiliginiň bardygyna garamazdan ol Kharkiv şäherindäki Dinanlar gimnaziýasyndan golum bolup gitmäge meýilli bolup, o ýerde 1906-njy ýyla çenli fransuz dili sapagy boýunça golum bolýar. Kharkiw'a bellenen işine otly bilen Maryaka Moskwaň Teknik institutunyň geljekki uçurumy, diplom işi boýunça Kharkiv şäherine barýan Pyotr Sergeyich Skvarsov bilen tanışýar. Olaň tanışlygy 2 ýaş uganyň durmuş gurmagyna alyp baryp, netijede 1898-nji ýylyň 23-nji awgustunda olar nikalaşýarlar. Tatyana Kharkiv şäherine mätäş saga ýa-da adam görse güýjüniň ýetdiginden mümkinçiligine görä olara kömek edipdir. Ol tolkunly gowumly durmuş deňdinini öz başda gulaşlaýar. Adams institut tamamlap zawodyň baş inженери wezipetine işe başlaýar. Maşgalada eýjejik 3 gyz Liza, Alina hem Sonya dünýäge ýenýär. Ýöne soňa waka öz ara düşünşmezlikler sebäpli maşgala näsalygy olaň biri-birinden aýryşmagyna getirýär. Tatyana belli bir karary gelmedinden ozal kän oýlanýar. Esker radionyň oň watany hakyny beren gurrunlar kalbyny oda salýar. Tekaýda atly poema Tatyanaň ýan kitabyna öwrilýär. Oň kalbyny öz dogduk diýaryna bolan söýgü tel watyrýar. Her deminne ata babasynyň ýurdy, halkynyň keşwi alaslara, ýagşy duýgulara atyny ýüdün salyp gidýär. Bütün durky bilen alan bilimni öz halkynyň sowatly bolmagyna bagyşlamagy berk ýüregine duyup, dünýädäki ähli zatdan, hatda öz bagyryndan önen çağalaryndan ileri görüp, öz toprağyndan, mehribanlaryndan galan ýalňyz ýadygärlik, gyz köýnejigin bagyryna basyp, ýüregine diňe watan küýsegi öýre boýna galýar. Ol nä hoşlap, Krym'a gidip, saglygyny dikeldip, Moskwaga gaýdýar we Kharkiw'a dolanyp barmaýar. Ol şondan soň türkmen ýylyna dolanmakdan başga zadyň girnem etmeýär. Ijelerine çağalygyndan, watanyndan, öz mehribanlaryndan nişan alan gyrmyzy çağa köýnejigi bagyryna basyp, dertli kalbyna teselli tapýar. Türkmeniň watana bolan goňjy oň ýüregindäki esasy duýgularynyň biridir. Görnükli Türkmeniň serkerdesi Nusow Şahyr Seyit Nazar Seydi begler atly goşgusyna watan üçin hiç zatdan gaýtmajagyny jan tene bilen şeýle wasp edýär. Ilim üçin şirin jandan geçermen,
düldül münüp kanat bağla uçurmen, namart dälem, haktan kasam çermen, yanıp duran narmen, sönmenim begler. Baýıl Şahyr başga ýeri gözlemen atly goşgusyna, hakyň nazar salan türkmen elini şeýle wasp edýär. Her benine aýrylsa ulus ilinden, ady ýadynadyr gitmez dilinden, hiç aýryly bilmen ahal çölünden, şundan maşa gülgüzar gözlemen. Watanyňda ýaşap ýörseň, ýaryndan aýrylan 7 ýyl aglar, ýurdundan aýrylan ölüýünçe aglar diýen pederlerimiziň döreden pähmi. Watanyň gadry gymmaty barada o diýen oýlanyp durmaýan. Ýöne niçik türkmen toprağyndan aýagyny üsseň, gaýry ýurtlaryň birine sapar bilen ýa-da syýaha düşýün az wagtlyk gitseň, ýüregiň şeýle bir gysuraýa. Tezirek mehriban ýurduňa dolanasyň gelip, ay gün beýlede dursun, sagat minutyň hasapla uğrayan. Tatyana Tekinskaya bolsa 3 ýaşlyja gyýjagadka özüne bagly bolmadyk taryhy wakalar sebäpli mana düşünmeýäke öz watanynyň aýra düşýär. Ony gyýlyk alan öz gyýdy bilen deň derejede üstürüp, ýokary bilimli adam edip kemale getirse-de, ýüregi elmadama bir dada garaşýan ýaly bolup, özünde näme hilem bolsa bir aýralygyň bardygyny kalbysy diýär. Jireniň malasyny baksaň bejerseň, suw ýerine şeker şerbetler berseň, höregine gül berip bir güni görseň, watanynyň el götär, çöl sesini aňsa diýär. Aşk mülküniň şahy moly Nepes Şahyr. Maltymul Pragyň dogany gaýrgulyň 7-nji nesli Atyşan biziň ýurdumyza gelenne Totuş hakyna aýdan riwayatyna Çin ýurduna Totuş bolup ol eýetine ýygy derli ýagşy dilege diýämiş. Muny eşden gaýry ýurtly gurply adamlaryň biri 1000 altyn dinara satyn alyp onu alyp gaýdypdyr. Täze gelen ýerine bir sapar dilege edip Totuş gürlemesini goýupdyr. Süleyman peýgambere guşlaryň diline düşünmek, gürleşmek ukyby hakyň iradasy bilen berilipdir. Ýanky Totuşy dünýäde beýik bir waryň içilen nadyny ummatlar hödür edilip, oň öňüne goýulypdyr. Totuş bolsa hiç saat bilen wejib bolman, ýüzüni aşağı sallap oturmuş. Şonu Totuşyň eltilen köşküniň eýesi muňa näme bolýar diýipdir. Süleyman peýgamber çagyryp, oň näme üçin gürlemeýänini anyklap berdi, aýş edipdir. Süleyman peýgamber Totuşyň ýa diýilen bakşasyndan bagyndan öz ilimiň ýanyna da ýagşyrak diýip, garynlap aýdýan sözlerini oň eýesine ýetiripdir we oň eden çykdyjysynyň ögözüni dolup, Totuşyň ýurduna uğrudylmagyny gazanypdyr. Hem Totuşy ýurduna ekidip, ýagdaý anyklamagy birine tapşyrypdyr. Totuň dogduk mekanyna harabalykda sehel tapawutlanýan, degerli iýdedilmeýäni, ýöne Totuşyň öz iline saýrap ýygy derli dilege diýänini bilipdir. Sebäbi oň öz dogduk mekany oňa barça zatdan eriz, mehriban bolupdyr. Hakykatdan hem türkmen öz mehriban topragyna juda ürklenen. Türkmeniň bu toprak bilen diňe bir bagyr däl, onky suýundan badaşanlar.
Biz ata watan eni toprak diýäs. Bu jümlelerdäki eni ata sözleriniň bolmagyna çuň many bar. Ol many bir iki jübit bilen biri bu ýagty jahana getirenligini alamatlandyrýar. Ata watan sözü birinciden bu ýeriň biziň ata-babalarymyzyň ýaşan meskeni bolandygyny, ikinciden barçamyzyň beýik ruhy hossarmyzlygyny her birimize atadygyny ýatladýar. Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, Türkmenistan radiosynyň meşhur diktiri Şahir Gellebäşiýewiň Watan atly goşgusyna şeýle setirler bar. Mukaddes goýnunda geldim kemala, seninkidir tenne bu janym watan. Mehriň bilen çoýduň sallyň ak ýola, bagtdan norlurduň şaryanym watan. Meninkidir senin giýje günnüýdüň, sergin sehralaryň dag bilen düzüň, arzuwum haklasam halal ak duduň, galmaz ýüregimde armanym watan. Bulaklaryň suwun içdim doýmadym, güller şire özüge gül söýmedim, nirde bolsam waspyň dillen goýmadym, dinlesem doýmajak desanym watan. Aylanar asarlar dolanır ýyllar, müňläp bahar geler, açylar güller. Adyň baýda geder geljek nesiller. Bakydyr şöhradyň hem şanyň watan. Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Ejagy Şarywa Watan atly goşgusyny keramatly diýarymyz şeýle wasp edýär. Towab edýän duduňa hem topragyňa gözlerime siňdirdim diýdaryň watan. Har getirmen ýeke gülüňe ýapragyňa, mertebem, namysym, agrarym watan. Gözüm doýmaz gülälekli ýarlaňdan, kuwat tapdym keramatly sazlaňdan, seyran edip älim ýüzüne aýlansam, ödüge ýerde ýetmez kararym watan. Şondan soň Tatyana Tikinskaya düýüp götür başga adam ýaly bolýar. Onu şatlyk şowugyna baý Moskwa şäherem, eneliginiň köşgem, dostlary, tanyşlary hiç bir zat gyzyklanyrmaýar. Merkdi ýagýan ak garym oňa gara tiken bolup görnýär. Onda diňe bir doýgy, anam bilen näçe tiz ata watanyna dolanmak arzuwy ýaly bilen ýaşapdyr. Tatyana özüne hossarlyk edip, şu derejäge ýetiren adamlara hoşally hem oýlanma ummanynyň tolkunlarynyň arasynda kän pikirlenýärdi. Göwün islegiň bir zat hakyky durmuş bolsa başga bir zat bolýar. Bennes çak edýär, yaradan hak edýär. Dünýäde enata mehrinden päkide, garaşsyz söýgün ýokdugyny Tatyana inni oňat bilýär. Enata perdendini şölüň suwy, ösümligiň güni söýüşi ýaly söýýär. Birüdüň öz ganatyndan kireýişlemeýişi ýaly enatada zürriýadyny hiç bir mutsuz söýýär. Arman o söýügi Tatyana nesip etmedi. Ol taryhyň gowwaly girdawynyň azabyna duçar boldy. Emma Tatyana hakyň iradasy bilen gowa adamlaryň eline terbiýelenip, öz döwrüniň sowatly, bilimli insany bolup ýetişdi. Ol her gün öz otagyna gelip, dünýäde ähli zatdan eý görýän köýnejigini saklayan haşamly gapyrjagyny açyp, öz watanynyň habar berýän Türkmen sehrasynyň jana şifa berji derman otlarynyň ýytyny alan ýaly bolup melul bolýar. Özüniň manyly ömrüne hossar bolan esker radionyň ölümi, oň bilen ýaşan tatar ýaşulsynyň insan balasynyň öz hossarlarynyň madaryny hiç haçan unutmalylygy barada berýän maslahatlary haýalyna ýene-de oň bilen bile ýöredi.
Tatyana'nın kaloniler dana getiriye. O näme insan malas dämi? Onun näme üçin ol şu wagtda çenli öz mehribanlarynyň gowurlarynyň gözlegine çykan ok? Belki de diridir. Tatyana olan gowurlaryny tapmaýanna da ol öz ata watanyny, ene toprağını, mehriban, gaýdusuz halkyny gözlemeli ahry. Özüni söýmeýän, öz gadyryny bilmeýän, öz mertebesine sarp goýmaýan adamyň özgänem söýmejekdigini, özgänem gadyryny bilmejekdigini, özgänem mertebesine sarp goýmajekdigini Tatyana umut bilýär. Tatyana akwalyna şärik bolan mehribanlaryna tüý sürekden baky hoşallygyny bildirip, olary öz ýüregindäki arzu hyýallaryny, kalbynyňky çakylygy boýunça mukaddes watanyna hemişelik gitmäge taýýarlyk görüp başlaýanlygyny aýdýar. Olaň sen çagyrýan wamy diýen sowallaryna meni watanyň mukaddes topragy çagyrýar. Maňa türkmen ilim garaşýar diýip jogap berýär. Tatyana Tekinskaya 1906-njy ýylda ilki bilen Otluly, Bakuo, o ýerden gämide häzirki Türkmenmaş şäherine, soňra bolsa Otlu bilen Zakaspi oblastynyň merkezi Aşgabat şäherine gelýär. Şäheriň merkezinden kireyine ýaşamaga jaý alyp, işe durmadyndan odal mukaddes Göktepe galasyna Aşgabat, Garadama obalaryna hemde oň töweregindäki ilatly mekanlardan öz mehribanlarynyň gözlegine gitýär. Gahrman we mukaddes Göktepe galasyna oň eteklerine aýlanyp, şäriýe gasyr mundan odal bolan hajigal wakalary birin gözlegine getirip haýalyna suratlandyrýar. Mehribanlaryny kän gözleýär. Emma ähli ahaliliniň başyna düşen bu zalim gowwa niceme oğlu atasından, niceme gıyılları enesinden ayırşayalı, Tatyanany kıvlasından, käbesinden ömürlük çıda düşürdü. Şondan soň Tatyana alan kämil bilimni, janyny gaýgyrman, öz halkynyň geljegi üçin bagyş etmegi berk ýüregine duýýar. Aşgabatyň merkezinden Tekabadar bilen Orswadaryň arasyndan kireyine ýaşamaga jaý alyp, ene dilini gyssaly öwrenmäge girişýär. Ol Aşgabat şäheriniň taryhy bilen gyzyklanýar. Tatyanany Zakaspi oblastynyň Harby halk dolandyrşynyň diwanhanasyna dilmaşlyk wezipetine işe kabul edýärler. Sebäbi ol Ýewropa dillerini kämil bilýärdi. Täze bellenen wezipetini ihlasly işläp, ene dilinem ihlas edip öwrenýär. Diwanhanada kärdeşi köşüli Annamrat Gurbanow bilen tanışyp bilişliýär. Ýöne Tatyanyň Aşgabatyň Zenanlylar gimnaziýasyna fransuz dilinden mugallim bolasy gelýärdi. Diwanhanada terjimesi bolup bir işlän soň, oň gimnaziýa mugallim bolup işlemeklik arzuwy hasyl bolýar. 1907-nji ýylda ony Türkistan ülkesiniň Daşkent şäherine ýerleşýän okuwhanalaryň ýolbaşçylary çagyrýarlar. Netijede oňa gimnaziýada mugallim bolup işlemäge ruhsat gaty berilýär. Tatyana o ýerde seminarda okap biren gaýgysyz we Muhammeduly Atabaýewler bilen tanışýar. Olaň pikiri aladaty halkyna bilim bermek bolan soň, gatnaşyklar jewitleşip, öz pikirlerini özara hatalşma arkaly maslahatlaşýarlar. Gimnaziýada Zenanlylara düýpli bilim berip biren Tatyana Tekinskaya boş wagtlar Aşgabatyň etegindäki obalary, Köpet dagyň, Garawum sährasynyň gözel ýerlerine seýahat edýär. Ata watanyň arçaly, kerkawly, ummoly, çal goşlu daglaryna örküşli baýarlar berip, ülpülleşip oturan gysgaçyk ömürli, näzik güllerine
uçuraksız öz bolşly gözel tebigatly fehratyna teredip, synlap, atagsan köňlüni gandyryp bilmeýärdi. Garadamagyň gür söwütlügi, Aşgabat çeşmesiniň üstünden geçýän daş köprü, Aşgabat Maşat ýolunyň ýakasyndaky alys ülkelerden gelýän täzirleň, ziyahatçylaň, jahan keşdeleň ilkinji düşelgesi bolan Hadim Işanyň kerwen sarayy, argony düýeleriniň örküşleri ýaly bolup ýatan gadymy kärdileň hatar guýlary, gadymy gözel Aşgabat obotunyň bag-bakjal keşwi, Elmadama şowhunly, şagalaňly, teke hemde ors fadarlary, oň buýagda jahana geleli bäri teşne göwnüni iýne gana gandyrýa. Elmadama galawoply kalbara hatlanýa. Paşa Russiýasynyň polisiýa işgärleri tarapyndan saklanyp, öýde külen Muhammed Ulu Atabaýewiň goşlarynyň arasyndan Tatyana aňam hatynyň tapylmagy, oň umydyna adam düşmegine alyp barýa. İlkinji türkmen magarifçylary 1909-njy ýylyň gyş pasly Aşgabatyň halk öýüne üýşmeleň geçirýärler. Aşgabat obosundan mugallim Atamradow esasy guramaçylygyň biri bolup ýygynaga alyp baran. Ýygynaga öz döwrüniň syýlagly adamlary gatnaşyp, esasy maksat halka sowda öwretmek bolupdyr. Kärdeşi köşüli Anamrat Gurbanow bilen nikalaşan Tatyana Tikinskaýaň 1910-njy ýylda Gülsultan we 1913-njy ýylda Annagül atly gyzlar bolýar. Ýöne olar uzak bile ýaşaşmaýarlar. Şo wagtky oblast başlygy Aşgabatyň Denanlar gimnaziýasynyň ýol başlarynyň ondan nägiledigini ikçäk duşukda aýdyp, Tatyana Tikinskaýany Kakada, Duşokda, artykda Eýrandan uly gelim gidimli gümrükhana terjimesi edip işi berliýär. Şeýdip ol Aşgabat şäherinden 90 kilometr aralykda ýerleşýän Artyk obosynyň ilerisinde ýerleşýän Artyk gümrükhanasyna işe gelýär. Kaka etrawynyň 8-nji orta mekdebiň mugallimy miraskär Tahir Kadirowyň maglumatlaryna görä, Paşy Serdaryň 1885-nji ýylda Mädal hanyňdan nanyndan alyp gaýdyp, ýetirlikden boşadan rus ofiseri Paşy Serdary gözläp obosyna gelipdir. Şo döwürler Aşgabatdaky aýna zawodyň töwerekleri olaň mülk yerleri bolupdyr. Oňa Paşy Serdaryň aradan çykanlygyny aýdyp, onu oň ogly Tegelek Serdaryň ýanyna getiripdirler. Tegelek Serdaryň hakykady Berdimurat Tegelek ýüzi bolan soň oňa şeýle at takylypdyr. Rus serkerdesi Tegelek Serdara Kakaň meni zyndandan boşatdy. Ölümden halas etdi diýipdir. Menem saňa kömek edesim gelýär. Baba Durmaz demir ýol mendiliniň aňyrsyndaky 18 kilometr günne orsundaky stansiýada parawollara, ýagny bu bilen işleýän otlulary suwuymak üçin goňşy döwletden şertname esasyna kiçirek ýap suwal ýaz. Men ýene-de şo suwuň üstüne ulurak bir ýap suwal biljek. Gepleşip geçirip, sen şo ýere oba doşlaňdan onun mäş hojalygy eltseň, size amatly bor diýipdir. Tegelek Serdar doğun garyndaşlary bilen alalaşyp, obasyndan öz kowumynyň her hojalygyndan bir maşgalany alyp, jemi 14 hojalyk bilen täze ýere gaýdy. Şeýdip şuňky Artyk obasynyň kyblasynyň gün matarsyna ýurt tutýar. Ýöne suwa başda tölemeli, geçirmeli pul azawlyk ýetmedigi sebäpli, häzirki Artyk obasynyň demirgazyk urunnaky Aktepe diýilýän gadymy depäň günorta guşlugyna gürýlgünligine Nurberdi hanyň düýbün tutan Han Käriz obasynyň töwereginden gaýdyp, Gökdepe Sultan Neşdiň üstü bilen gelip, onun köýli bolup oturan türkmeniň teke taýpasynyň towtamış wekil Ýusup tilki urugynyň ýaşullary bilen maslahatlaşypdyr. Tegelek Serdar olaň ýaşulsy bilen görülüşip, alınjak bir ýap suwa harjyny tölese, oba tutup oturup boljakdygyny düşündiripdir. Tilkiler Tegelek Serdar bilen alalaşyp, yetmeýän puly jemläp töläpdirler.
Şeýlelikde tegelik serdar owaň düýbün tutýa. Günnor gün matarly ýoluň gaýra tarapyna öz getiren teke taýpasynyň däli bir kursyny ýerleşdirip, ýoluň ileri dag tarapyna tilki tiresiniň hojalyklaryny ýerleşdirýär. Neşeýdibem şuňky arty owasynyň düýbi tutulýar. Dağın eteğine oturan artı ovasyny demir yol käbe bölüp geçýär. Demir yol durulgasy ýoluň gaýra ýüzünde, gümrükana bolsa ýoluň ileri ýüzünde baýarlygy etekläp otýar. Gümrükanaň iki gapdalyna ferhetçileň nokody, artygyň iň gawaraly imaraty gümrükanaň saraýy bolupdyr. Demir ýolçulyň otly mendiliniň töweregini galan sanlyca köçel şäherçesi owa bilen sepleşip oturan. Şäherçede demir ýol mendiliniň başlygynyň kerpiçden salynan ak tamy saýlanyp görnýär. Ol memmer şekilli suw sorjy bekediň gawat garşysynaky bagly howlu bolupdyr. Owaň gün mataryndan akyp geçýän şaýada owaň ady geçip, artyk şaý ady bilen belli bolan şaý öz göz başyny köpetdäň günne ornundan alýar. Demir ýoluň ileri ýakasyna Abalak hanyň neberesiniň goşa çaýhanasy bolupdyr. Gümrükana bilen demir ýol mendiliniň aralygyna goşa bastyrmaly bazarda hepden diňe anna günleri märeke köpelipdir. Arty owasynyň töweregine ak gala, uwan gala, Dälhan, Kaklan, Sultan Deşt atly owalar bolup, olar 20-nji asyryň dowamyna Arty owasyna birikdirilipdir. Arty owasynyň töweregine gadymetiň taryhy ýadygärlikleri bolan Akdepe, Garadepe, Kufen şäheri, Garajagala, Gülälek depe, Güllüje depe, Dälhan depe, Taýçanak depe, Sannykly, Çunurbaba, Akkala, Bükrelen, Kırkguy, Ekilgara we beýlekler ýerleşipdir. Tatyana Tekinskaya artyk demir ýol durulgasynyň ýanyndan ilki kireyne, soňra bolsa özüne hususy jaý satyn alyp, artyk gümrükanasyna dilmas bolup işe başlanna, oň ýüreginiň töründe besleýän arzuwy şineläp urýar. Paýhasly pederlenmediň wesiýet eden öýünden uzak ağaç ekeniň, ýoluň çatyrygyny goýuwanyň dertliň derdini emedeniň ýagşylygy bakadyr diýen aýtgydyny uğralyp, ýany bilen alyp gelen lukmançylyk feriştelerini arty owasynaky we oň töweregindäki owalardaky näsaglara bu uğurdan alan bilimini ulanyp, mutsuz iýligini kömek edýär. Ulanan dermanlarynyň ögözüni aýlyk zähmet hakyndan satyn alyp üstünde olurýar. Ören tiz wagtyň içinde halka özüni aldyryp, şo töwerekde syýlanyp hormatlanýan, maslahat salnaýan adamdan biri bolýar. Artykdaky jaýyna esasy işinden boş wagtlary owaň we demir ýol durulgasynyň ýaşaýjylarynyň isleg bildirýän çağalaryna, uly ýaşly adamlaryna mutsuz sowa döwredýär. Şo okuyanlaryň arasynda artykly otluda konduktor bolup işleýän, syratly, hoşamaý çeki jagaň ogly Uradýelli bilen tanışýar. Uradýelli oňa köpçülik hojalyk işlerine ýakyndan kömek berýär. Arty owasynyň adamlary ilhalar Tatyanyň adyny owa arasynda artyk güllip tutýarlar. İlagdy keramat diýilýär, oň ady artyk gül tekeýdi diýilip tutulýar. Artyk gülüň bu durmuşy oň kalbyna şeýle bir ýatdan çykmajak taryhy waka bolýar. Sebäbi öz ýylyňa gelip öz halkyň arasynda ýaşap, işläp, öz ornuny tapmagyň, halkyň seýlew hormatyny gazanmagyň nähili uly bahasyna ýetip bolmajak bagtdygyny ol uzak ýyllaryň dowamyna çeken hasratyndan soň ören gowy düşünýärdi. Artyk gül tekeýdi, arty owasyny ähli ýaşaýjylara mümkinçilikli bolar ýaly, öz hasabyna owa adamlarynyň ýardam bermegine mektep gurdurýar.
oň içine okuwçylara zerur bolan okuw esbaplary bilen dol üpçün diýe. Mektebe owaň ilatynyň ünsün çekjek, görelli boljak bolup artykul mektebiň jaýynam, öz ýaşaýan jaýynam, howlyň pesseji kaýatynam ýygy-ýygydan hek bilen agardyp, ören päkide saklaýar. Mektep beýleki zerur bolan okuw esbaplary bilen bir hatarda globus, geografiýa kartasy bilenem üpçün diýe. Okuwçy ýyllar öwrentinip artykul muallim Aşgabatdan öz tikin maşynynam getirdip, olara tikin maşynyna keşde gaýamagam öwredip başlaýar. Artykulyň aladasy bilen gyşda fotoaparat peýda bolup, artygyň görnükli ýerleri surata düşürilýär. Maksady artykul mektep bilen bagly ýekeje meselänäm ünsün düşürmän, hatda gyş faslyna jaýylatmak üçin zerur gerek boljak ýanyňyjyňam aladasyny diýär. Şeýlelikde ol artykda ýerli rus mektebini açýar. Tekinskaya türkmen aýal gaýlaryny ihlas bilen hat-soda öwredýär, olary ruhy taýdan gollaýar. Ol owaň ýyl-ýylagly ýaşulsy bolan Amanul Allah beren oglunyň ýatlamasyna şeýle sözler bar. Mene o wagtlar 7-nji oglannym. Artykul tekýidi, uzun ak köýnekli, ak güzlü owadan mehriban aýally. Artykul tekýidi öz ömrüniň manysyna hemra edinen kesfini durmuşy ornaşdyrmakda ýakyndan ýardam beren dogumly we syratly oradyelli çekiç ogluny seýin oturýar. Olar durmuş gurýarlar. Artykul tekýidi käbir adamlaryň içgaralyk etmegi netijesinde goňşy owadan gelýäkä oň janyna kast edilýär. Ýöne oň bedenine düşen ýara ölüm hoply bolman soň artygyň saglyk öýünde epetli wagt ýatyp, sagaman ayagy galyp, ýyl-güni haýyrly sowap işlerini alyp barmagyny dowam etdirýär. Muhammeduly Atabayev gabawhana salynanna artykul mugallim öz tanışlarynyň üstü bilen oň o ýerden göýberilmegini wadanýar. Artykul mugallima Tatyana ýa-da Tanya diýip ýüzlenenlerine men öňem bir näçe gede gaýdypdym. Olat Rusiýada galy. Meninne artykul türkmen eliniň perdendi diýip pert jogap berer eken we öz täze adyna buýsanypdyr. Artykul mugallim köp işläpdir, okapdyr. Ol köp bilip az gürleýän adamlardan bolupdyr. Artykul tekýidiniň artyk owasyny we oň tögeregindäki owalarynyň halkynyň arasyna adawraýynyň hormat syýlagynyň artmagy, oň açan mektebiniň işiniň kadalaşyp ýoly düşüp, sowa dalýan adamlaryň köpelmegi, halkyň ýoş-ýoşdan agy gara hak hukuklaryna düşünip başlamagy, Paşa Rusiýasynyň polisiýa işgärlerini beýenjelik edip urýar we olar artykulyň başga ýere işe berilmeginiň aladasyny edip, ýokarky ýol başçylaryndan towak edýärler. Tekinskaya 1914-nji ýylda öz doglan ýurduny mejbur taşlap, gimnaziýada mugallimçilik eden ýeri bolan Ukrainaga gitmäge mejbur bolupdyr. Barp ýerleşen we gimnaziýada işlemäge başlan ýeri bolan Ukrainaň Ýurçkowa owasyna da yerli polisiýa oň şahsiýeti bilen täzeden gylyklanyp urapdyr. Kiýewiň gubernatory Aşgabatdan 1914-nji ýyla çenli artyk stansiýasynda ýaşaýan Tatyana Tekinskayaň özüni alyp barşy ahlaky, suud edilenligi we siýasy anamdarlygy baradaky maglumatlary iýermeňidi haýyş edýäsip sorapdy. Aşgabat oňa şeýle jogap beripdi. Tatyana Mikhailovnaň yerli pitneçi Muhammeduly Atabayev bilen gidiliň hatalşanlygyny size inandyrmaga haklydyr. Senator Graf Palen Zakaspi oblastyn barlanma halyna Tekinskaya ilaty yerli Rus hökümete garşy öjükdiripdir. Artykul tekýidi durmuşda ýüze çykan ýagdaýlar sebäpli
1914-nji ýylyň aprel aýyna polisiýa işgärleriniň urutmagyna Artyk demir ýol stansiýasyndan Ololku Krasnovodsk şäherine eltilip, o ýerdenem gäme minnürilip ata watanyny taşlap, mejbur bolup Ukraina ýa we bellenen ýerine mollum bolup işleýär. Artyk demir ýol stansiýasyndan otly urandan, oň urana ýangagyndan syryp akýan azy göz ýaşyny aýaty bilen syýlan Artykgül zaryň sesi bilen men gaýdyp gelerin watan, men gaýdyp gelerin watan, men gaýdyp gelerin watan diýen ýürek sesi bahar pastynyň hoştap sergin şemali mele gumly hydyr gören sehralara kowus gelen daglaň gasynly gatlaryna alyp gidýär. Bir 1914-nji ýylyň 14-nji dekabryna Artykgül Tekaýedyniň jan edip dyňysy ala deden ilkinji türkmen milli gaziýeti çapdan çykýar. 1917-nji ýylda Ukrainada sürgünde ýaşaýan adamsynyň ýakyn garyndaşynyň agyr näsaglanlygy barada habar gelenden Artykgülüň zor salmagy bilen urad geldi. Artuw owasyna sary ýoly rawana bolýar. Oň ýygyna ýene-de Artykgül iki çagasy bilen aýag agyr ýagdaýda galýar. Oň ogly bolýar. Adyna bolsa Ýar Muhammed diýip at takýar. Artykgül Tekaýedy Türkmenistanyna häkimiýet berkarar edilenden soň ata watanyna gaýtmak üçin üç çagasy bilen 1924-nji ýylyň 26-njy iýulyna ulgadalýar. Otly bilen Baku şäherine gelenlerine Artykgül näsaglap ýagdaý petelýär. Baku gelenlerinden hassahana ýututanlaryna lukmanlar oňa hassahanada galyp, gyssaly bejergi almagy we çagalaryny bolsa wagtlaýan çagalary öýüne ýerleşdirmegi maslahat berýärler. Bu habary eşiten Artykgül hasam ata watanyna barmaga howlup lukmanlaryň garşylygyna garamazdan gäme bilen Türkmenbaş şäherine gelýär. Ýolly ol gaýry üzülýär. Gaýda anylyň ýatlamalarına şeýle tetirler bar. Ejem saglyk ýagdaýynyň yaramallaşmagyna garaman tiýdirek Aşgabatda barmagy we täze döredilen Türkmenistanyň mogulumlarynyň birinji gurultoýuna gatnaşmagy howlugy ýatdy. Artykgül 1924-nji ýylyň aýagyna Aşgabatda dolanyp gelýär. Ony saglyk ýagdaýynyň agyrlygy sebäpli Aşgabat demir ýol mendiline, demir ýol hassahanasyna ýerleşdirýärler. Oň sargydy bilen çagalary ýörüýte internada ýerleşdirilýär. Artykgül gyssaly körçegesi operasiýa edilýär we 3 günden bolsa özüne gelip bilmän aradan çykýar. Şeýdip owergüli Aşgabatda geçirilen Türkmenistanyň bolumlarynyň birinji gurultaýynyň işine gatnaşyp bilmeýär. Aşgabatyň Magarif öýüne geçýän bolumlaryň birinji gurultaýyna gatnaşyjylara bu azy habary Muhammed gelli ifaýdýär. Ene Kulýwan guramaçylygyny Aşgabatyň häzirki bitarap Türkmenistan şaýolunyň Hojahmet ýasaby we Agaverdif köçeleriniň arasynda ýerleşýän gonamçylykda jaýlanýar. Artuw owasyna 20-nji asyryň başynda Artykgül Tekaýedyniň öz hasabyna kurduran mektep jaý häzir çenli saklanyp gelýär. 20-nji asyryň başynda Türkmenistanyna ýeketäk sowatly türkmen aýalynyň durmuşyna
ine şeýle wakalar bolupdyr. Artykgülüň 3 şagaty Aşgabatdaky ene kuly wadynaky çagalary önüne terbilenen. Artykgülüň ilkinji çagalary Liza, Alina hem Sonya hakynda hiç şeýle maglumat saklanyp galmandyr. 1910-njy ýylda doglan Gyýdy Gül Sultanyň ýokarlyk mançylyk bilimi bolan we Aşgabat şäherine öz hünäri boýunça işlän. Ol 1941-nji 1945-nji ýyllaryň urşuna gatnaşan Adamsy Abdullayewiň saglyk ýagdaýy sebäpli Simferopola göçüp giden we şo ýerde saglyk ulgamyny işlän hemde alym bilen meşgullanyp biologiýa alymlarynyň kandidaty diýen alymlyk derejesini alýar. Oň ogly Nur Abdullayew hem maşgalaty Gyýdy Nine bilen häzirki wagtda Simferopol şäherinde ýaşaýarlar. Oň beýleki Gyýdy Anna Ultekinskaya 1913-nji ýylda doglan. Daşkent şäherindäki Lunaşarsk adynyň institutu okuw ýermek üçin taýýarlyk bölümini okan. Lukmançylyk institutuna giren. Soňra internatda bile bolan joralary Sona we Suray Muradowalar Anna Uly täze açylan drama teatryna işe ýerleşdirýärler. Teatrda işläp kino sunutyna kinoda düşýär. Anna Uly durmuşa çykýar we maşgalada Şura atly gyjaga dünýä ýenýär. Emma Anna Ulyň adamsy we Gyýdy Aşgabat şäherine hemde oň töweregindäki 1948-nji ýylda güýçli ýer titremede helak bolýarlar. Anna Uly bu agyr ýitgini kynçylyk bilen geçirip teatrdan gidýär. Muzeýde ýol welet. Respublikan döredüjülük öýüniň başlygy, soňra bolsa Türkmenistanyň ministrler soветiniň ýanynaky medeniýet işleri boýunça müdürliginiň, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň Milli Täsmirat wadynaky Türkmen döwlet filharmoniýasyna edebiýat bölüminiň müdiri bolup işleýär. Şeýlede medeniýet ulgamyny işläp, tergileri, konsertleri, medeni köpçülük çäreleri gurap geçirýär. Anna Uly Aşgabat şäherinde ýaşap, 87 ýaşynda 2000-nji ýylyň 5-nji maýynda aradan çykýar. Artykgül Tekaýydynyň ogly Ýar Muhammed 1917-nji ýylda Ukrainada doglan, 7 ýaşynda watanmyza gaýdyp gelýär. Çagalary önüne terbilenýär. Soňra awtoýol tehnikumyny tamamlap, gulluga çagyrylýar we 1941-nji 1945-nji ýyllaryň watançylyk urşunyna wepat bolýar. Oň ýalňy ogly Georgi Mar döwlet elektrik merkezinde işläpdir. Artuowasyny Artykgül Tekaýydynyň hormatyna 1971-nji ýylda täze açylan orta mektebe Artykgül Tekaýydynyň ady dakylýar. Bütün ömrüni Türkmen halkynyň sowatlygy üçin bagş eden Artykgül Tekaýydynyň ykbaly barada Türkmenistanyň halk ýazgysy Ata Atajanow Tekaýydy Tatyana atly roman ýazýar. Türkmenistanyň halk ýazgysy Gara Seyitliýew o hakynda Çeper filmiň kino senariýasyny ýazdyr. Türkmen film kinostudiýasy dokumental film suraty düşürýär. Türkmen halkyna tapan begener tanan alar ýa-da ýitiren gözler tanan alar diýen atalamyzdan galan nakyllar bar. 19-njy asyryň aýagyna ikinji gök tepesi öwüşünde nicemi enata öz mehribanlaryndan çyda düşüpdir. Ýüregi ýaraly adamlar akwaly näwelli bolup galan mehribanlarynyň hemişe gözleginde bolýar. Özler tapylmän dünýeden össelerem kowmuna sargy dedik gidýär. Artykgül Tekaýydynyň akbaly bilen bagly ýagdaýlarym öz öwrüne illeşlenmez tarapyndan uly seslenme döredip, olaň her biri Artykgüli öz ýiten mehribanlar hasaplap, özleriniň delillerini getiripdirler. Gürrüňmediň şeýerine şolar hakynda da aýdylsa da maksada laýyk bolar diýip patap edýäs. Köşülü Mämid Iqbaşyň 4-nji nesli
Şadurdy Mädew tanymal alimler Şajabatyr we gaýyp nepetsin ýazgylaryna, gürrüňlerine salgylanyp artık Gülteke gyzynyň öz atasy Garrybay bagşyň aýallawanynyň mämidik bagşyň bolsa gyzygyny tekrarlaýar. 20-nji asyryň başlaryna artık Gülteke gyzy öz watanyna gelen soň Aşgabatyň aýallar gimnaziýasynda mugallim bolup işläp börkä mämidik bagşyň gyzy tapylypdyr diýip köşe owasyna habar düşýär. Garrybay bagşy köşüli 4 ýaşly bilen artık Gülüň iş ýerine barýar. Duşu guroýjy gimnaziýaň bir otagyna bir görnüşli işikde 6 ýyl oturdýar we ýanky köşeden gelenleri otaga çagyrýar hemde Garrybay bagşa hanonno şu oturan 6 ýylyň içinden öz doganyny saýla diýýärler. Garrybay bagşy artık Gülteke gyzyny salgy berýär. Olar şondan soň ýakyn ara gatnaşykda bolupdyrlar. Artık Gül paýtunly köşe gedilenje baranna garnaş aýal gyzlar oňa türkmen libasyny giyindiripdirler. Artık Gülüň gulagyna artyjak ýeriniň bardygyna çenligi adynyň hem artık Gülligini utalyp aýdylypdyr. Soň birden olan gatnaşygy kesilipdir. Mümkin artık Gülüň ilki artyg owasyna, soň bolsa Ukraina sürgün edilen döwürleriniň gabat gelen bolmagy ahmal. Babadaýhanly taryh mollumy Gazan Äpäýew artık Gülteke gyzy hakyna çap edilen makalany we makalada goýulan fotosuraty ejesine görkezýär. Ejesi maýsene suraty görenden agynjak köpejik kakamda diýipdir. Maýsa enatasy halyk mollaň dogany köpejigiň Gökdepe wakasyny 3 ýaşlyja gyzagyny ýitirip soň-soňlarym käýnýänligini ýatlaýat diýipdir. Köpejik agaň aňyrty bilmeýin garadaş aýakdan. Olar Tatyananyň hakyky ady Dürjemal bolmaly diýerler. Aşgabatly Anatoly Bialkin 2009-njy ýylda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arhiw müdirliginiň gaznasyna tapşyran Tatyana atly türkmen hakyna powestinde artık Gülteke gyzy hakyna gurrungydenine Türkmenistanyň Söwda we Alyjylar Jemgyýeti Ministrliginiň sürjüsi Urazdur Saparow o men garynnaşym diýipdir. Atasy Sapar Mämmet bilen artık Gülteke gyzynyň doganyny on gökçe owasyna ýaşap geçen Sapar Mämmediň aýdanlygyny nagtap aýdypdyr. Artık Gülüň kakasy gyzyna Nurjemal diýip at goýanlygynam gurrun berýär. Başda bu arada halkyň arasynda şeýle wakal gurrunlar bolupdyr. Şu hatyralamany Türkmenistanyň halk ýazgysy Bayram Jütdiýewiň Tatyana Tekinskaýaň ruhuny diýen atly goşgusy bilen jemlemegi makul bildik. Tatyana Türkmeniň kemmat gyzy. Şinnem toğlanýan soň sığman gabryňa Galyç kemiren beýik türkmenliň ýydy. Seniň nalaň odokluduk halwyma. Suw ýerine kan akanna çitliden nerese gözleňe giripdir bary. Wagşonna ýyly ölüp gitmediň. Ýat ýerlerde şeýdip çekipsiň zary. Soğuk kışlar bilen, yalanlar bilen başa baş galypsyň arman içinde. Ýylyňy eliňden alanlar bilen oňuşmansyň köşke ýywan içinde. Geçirmänsiň ruhuň almandyr. Şowkunly meýlisler, saatlar, aýdymlar. Eýdine dolanýa yanan armanlar. Ýazda durnolary ýydylap gaýdarlar. Uyam mundan ary ödüp bolmaýa. Ýurt oýunnäl ganyň bilen bilmeli. Türkmen başga ýerde ölüp bilmeýä. Ol gelmeli, ata ýurda gelmeli. Sen gelipsiň, öz ýylynda galypsyň. Bugun ýatlamazlyk günädir günä. Onna yatan şehitler de ýadyksy.
arkaňda türkmen bar. Gala var, gala. Mähreban dinleyijiler, siz gepleşigimizde Çarmyrat Karahanowyň Artykul Tekaýew barada gurrun berýän Arkamda Türkmen Mara atly gurrun dinlediňiz.